Türkmenistanda howanyň birde maýlap birde towamagy ekrançylygy yaramaz täsir ýetirdi, daýhanlar hem uly ziýana goýdy. Azatlyň ýurdun durul künjeklerindäki, hususan da Lewap we Mar welaýatlaryndaky habarçylary fevralyň başlarynda howanyň ýygylygynyň ilki +18 gradusu çelini maýlap, soňra da birden sowuk howanyň aralaşyp howanyň temperaturasynyň -10 gradusdan hempeti gaçmagy netijesinde eken hasyly itrip bolan daýhanlaryň ençemesi bilen söhbetdeş boldular. Marynyň garagum etrawynyň owa ýaşaýjylarynyň köpüsiniň eken yer almalaryny, ýagny kartoşkalaryny sowugurdy. Biz tohumlyk kartoşkanyň 1 kilogramyny 13 manat 60 teňgeden satyn alypdyk. Hojalyklaryň köpüsi soňundan peýda görerin diýen umyt bilen hatda berge hem giripdi. Indi olar hasym aljyraňy ýagdaýy düşdiler diýip yerli daýhanlaryň biri mardaky habarçymyza 4-nji martda gurrun berdi. Onuň sözlerine görä hojalyklaryň köpüsi yer almanyň hasylyndan görjek peýdasyndan bir otogly hem bolsa jaý galdyrmagy maksat edinipdirler. Hojalyklaryň köpüsi millik meýdanynda durly demir bölüklerinden diýwar we üçek galdyryp sol ýerde ýatyp turýarlar. Olaryň arasynda 1-2 çagyl maskalalar hem bar. Olar hasyl ýetişinde çy kerpiçden iň bolmanda bir otogly jaý gurmagy arzu edipdiler. Emma sowuk howa sebäpli hasyllarynyň isrip bolmagy indi olary girdejeden beter tohumlyk kartoşk üçin alan karzlaryny üzmek aladasyna goýdy diýip marly daýhan habarçymyza gurrun berdi. Ol daýhanlaryň özlerine bagly bolmaýan şertler sebäpli uly ziýana galmagy netijesinde yerli häkimetlerden hiç gili himayatyň we goldowyň berilmeýändigini hem sözüne oşdy. Türkmenistan ýurtda eýýäm ensem ýyl bäri dowam edip gelen ýetdi krizisiň azyk gitmezçiliginiň arasynda importyň ornuny tutýan önümleri köpeltmek, eksport edilen önümleri artdyrmak siýasatyny ilerledýär, şeýle-de azyk bolçulugynyň döredilendигini öňe sürýär. Emma bu ugrdaky ýurdun daşynda çap edilen maglumatlar Türkmenistanyň azyk önümleriniň, hususan da häzir sowuk uran yer almanyň importyny azaldyp bilmeýändigini görkezýär. Ewraziýa Ykdysady Komissiýasynyň web sahypasynda geçen ay çap edilen maglumata görä, Türkmenistan geçen ýyl Ewraziýa Ykdysady Bileşigine girýän ýurtlardan kartoşka satyn almagyny 8 esse ýokarlandyrypdyr. Geçen ýyl özünde gowy yer alma hasylyny alandygyny aýdan Türkmenistan bu azyk önüminiň importyna bir ýylda 15,75 milyon dollar harçlap 60,13 min tonna kartoşka satyn aldy. Bu kartoşkanyň 2019-njy ýyldakydan 8,6 esse köp satyn alandygyny görkezýär. Türkmenistanlylaryň ýen kartoşkasynyň 70% goly Russiýadan, 26% Gazagystandan we 4% Kyrgyzstandan getirildi. Türkmenistanyň döwlet medeniýeti ýurdun ýokary derejeli owa hojalyk närmenleriniň 3 fevralda geçiren iş maslahatynda ýurdun durul künjeklerinde yer alma we gök bakça ekinlerini ekmek işleriniň agrotehnik möhletlerde alınıp barylýandygyny hasabat berse-de, soňky anamal howa şertleriniň bu azyk önümine ýetiren yaramaz täsirleri daýhanlaryň çekin ziýanlary barada hiç zat aýtmady. Galy berse-de howanyň temperaturasynyň birden üýtgemegi sebäpli ýurdun Lewap welaýatynda hem 100 hektarlyk gulaçyl miweli baglary sowuk urupdy.